Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 10-njy fevraly. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studiodan men Ýogşan Anna Gurban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny Türkmenistanyny Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimiýet başyna geçenine 15 ýyl bolýar. Türkiýede İslam döwlet toparynyň agdalaryna galyp türkmen pasportlaryny satmakda guman edilýän türkmenistanly tutsak edildi. Kara maska gadaganlygy güýçlenýän mahali prezident karantin çarelerini dowam etdirmegi tapşyrdy. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky Türkmenistanyň ösüşini çaklaýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz we gepleşiklerimiz köp okurly we köp dinlendi. Çörek gitmän soň aýnan nöwdiler. Aşgabatyň ýaşaýjylary nägilelik gorkarýarlar. Murgapdy guruklukdan ejir çekýän marlarlar marlaryny tas ýarpy wakatyna satýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde wada vermek, gitmek aňlatmaýar diýen atlan çap edilen videomuz. Türkmen görnüşleri 6-njy hepde atly fotosergimiz köp görülenleriň hataryna girdi. Azatlygyň okuzulary Aşgabatda 4 gatly ýaşaýyş çaýlary ýykmak işi dowam etdirilýär. Türkmenistanyny WPN-e garşy göreş dowam edýär. Ulunjylar soraga çekilýär diýen atlan çap edilen habarlara reaksiýa bildirip öz pikirlerini aýtmaga tynanypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem çap edilýän maglumatlar boýunça öz pikirlerinizi aýtmaga, tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimiýet başyna gelmeginiň 15 ýyllygyna bagyşlanan ýöri tösekhet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Sapar Murat Niýazow 2006-njy ýylyň dekabryna tarpataýyn ýogalandan soň daşary ýurtlardaky we ýurt içindäki oppozisiýa agdalaryny nähiller bir sebäp bilen ýurtda azat we adalatly saýlawlaryň geçirilmegine umyt baglan we bu urda hereket eden adamlar hem tapyldy. Azatlyk şol siýasatçylaryň ikisinden odalky ilçi Nur Muhammed Hanawdan hemde odalky bankier, ykdysaçy Hudaýberdi Orawdan 2007-nji we 2012-nji ýyllarda geçirilen prezident saýlawlarynyň öňü tirasyndaky tagallalary, özleriniň daşary ýurtdan Aşgabada dolanmak synançyklarynyň nähil tamamlanan barada gurrun vermeklerini sorady. Bellemeleri şol ýurtlarda hususan 2011-nji ýylda türkmen köşküniniň oppozisiýa agdalarynyň hem saýlawlara gatnaşyp biljekdigi hakyna aýdylan sözler eşdildi. Ýöne bu söhbeti geçmedimizden öň kardeşim Maksat Ataýewiň Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimiýet başynda bolan 15 ýyl boýunça taýýarlan seýinni. Şol sany daşary ýurtly hünärmeniň bu döwür baradaky pikir garaýşlaryny dinläliň. 11 fevralda Berdimuhammedowyň prezident wezipesini eýelemegine 15 ýyl dolýar. Ýurdu demir penje bilen dolandyran Niýazowyň tarpataýyn ölümi islenlik awtoritar ýurda mahsus bolan bir meseleni, istutor meselesini ör boýuna galdyrdy. Ýurda gysgaly döwlet başy gerekdi. Baş kanunyna görä prezident haýsydyr bir sebäbe görä öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirip bilmese, onuň ygtyýarlyklary öz-özünden meclisiň başlygyna geçmelidi. Ýöne bu beýle bolmady. Halk maslahaty 2006-njy ýylyň 26-njy dekabryna gysgaly ýagdaýda nowatdan daşary meclis geçirip konstitusiýanyň 60-njy maddasyna ýetmeleri girdi. Bu ýetmeleri laýyklykda egerde prezident haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, onu prezident saýlanýança döwlet howpsuzlyk geňeşiniň çözgüdi esasyna Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary prezidentiň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmeli edildi. Şeýlelikde şol wagt hökümet başlygynyň orunmasary Gurbanuly Berdimuhammedowa ýol açyldy. Ol ilki prezidentiň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirdi. 2007-nji ýylyň 11-nji fevralyna geçirilen saýlawlarda bolsa Merkezi Saýlaw Komitetine görä 89,23 ses alıp prezident wezipesine saýlandy. Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň 14-nji fevralyna kasam kabul edip wezipege girişdi. Ýöne şu wagtda çene Türkmenistanyna geçirilen hiç bir saýlaw awraýly halkara synçylar tarapyndan erkin we adalatly hasaplanmady. Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipege girişmegi bilen türkmen halky ýagşydan ýamandan täze bir döwre gadammasy. Berk döwlet gödäwçiligindäki media serişdeleri elmidama diýen ýaly Berdimuhammedowyň dolandyryşyny diňe mazamlamak bilen gumra bolýar. Ýöne halkara we ýerli synçylar garaş
ýaşsız media gurulmalary galyp berse-de ýurt raýatlarynyň ençemesi türkmen halkynyň indi ençemeli bäri ýaramaz ykdysady şertlerden, agyrlaşan amatsız durmuş şertlerinden, barha diýdim zorlaşýan dolandyrşdan, siyasi we raýat azatlyklarynyň ýyl-ýyldan beri çäklendirilmeginden ejir çekýärler. Elbetde şaýatlary we arhiw maglumatlaryna görä Niýazowyň ýurdu dolandyran ýyllaryny onuň şahsiýet kulty ören gözçykdynç dawarlandyrylýardy. Döwrüň emeldarlary we kanun çykarjylary tarapyndan resmi taýdan türkmeniň başy, türkmenbaşy gylan edilen Niýazowyň şahsiýet kulty, onuň çar künjege oturdulan heykelleri, mekteplerde we ýokary okuw jaýlaryna tasdiýat tutulýan kitaplary bilen hasa dawarlandyrylýardy. Muman türkmenbaşy aradan çykanyna ýylatda Berdimuhammedow umyt baglamagy esas bardy. Galyp berse-de ikinji prezident reforma wadalary bilen häkimet başyna gelipdi. Adatlyk radiosu 8 fevralda Glasgow Universitetiniň professory Merkez Aziýa boýunça ekspert Luka Anchesk bilen Berdimuhammedowyň dolandyrşynyň 15-nji ýyl dönüminde dogrusyna söhbetdeş boldy. I did write my doctoral thesis on Turkmenistan, so I have been looking very closely at the country. Men özümiň doktorluk dissertasiýamy Türkmenistan barada ýazdym. Şonuň üçin men 2003-2006 ýyllar aralygyna bu ýurdu ýakynan syn edýärdim. Her gün ýaly habarlar ýazarlardım. Haçan 2006 ýylyň dekabryna Niýazow aradan çykanyna ören şok ýagdaýy boldy. Sebäbi Niýazow postsovet Merkez Aziýada aradan çykan ilkinji birinji nesili prezident boldy. Niýazow elbetde olaryň arasynda iň bir diýdim zorudy. Şeýle-de Türkmenistany Niýazowsyz göz de getirmek ören kynny. Şonuň üçin ören şok ýagdaýy boldy. Bu hinidem meniň ýadymna. Biz Merkez Aziýa boýunça iş alyp barýan adamlar bilen gepleşýärdik. Biz onuň ýarawsyzlygyny bilýärdik. Ýöne tarpytaýyn aradan çykaryp etmenlik. Niýazow ölenden soňra biz Berdimuhammedowyň wezipe beriljenjekligi barada myş-myş başladyk. Men türkmen siýasatyny öwrenýändigim sebäpli onuň kimligini, onuň saglyk ministri bolanyny, vice-premier bolanyny bilýärdim. Ýöne ol prezident bolar öýtmänim. Men onuň iýis tutar bolmagy mümkinçiligi bardyr öýtmeýärdim. Ýöne ol iýis tutar bolaýdy diýip Anchesk aýtdy. I wasn't really aware that he had any chance to become the successor, and then he became the successor. Odurlar Niýazowyň kölegesinde galyp syýasy giňişlikde käni bir tananmadyk Berdimuhammedow ilk başlarda halka belli bir derejede erkinlik wada berýärdi, internet ýetirligini wada berýärdi. Daşary ýurtlara ýollaryň açyljakdygy aýdylýardy. Ýöne aradan 15 ýyl soň häzir Türkmenistan halkara hasabatlary görä raýatlaryň esas adatlyklaryny, söz adatlygyny, metbuat adatlygyny, din wujdan adatlygyny berk çäklendirmekde, ýylaty iň haýal internet hödürlemekde tanalýar. 2016-njy ýylda Serhesiz reportýorlar guramasy Gurbanuly Berdimuhammedow internetiň ganym düşmanlarynyň sanyny goşdy. Eýsem Berdimuhammedow ilki wezipe girişeni halkara jemgyýetçiligi, halkara akademiýa wekilleri we synçylar onuň dolandyrşyny nähili garşylady. Ancheskiniň gurrun bermegine görä käbir günwatar akademikleri, ilmi işgärleri, hususan Demirgazyk Amerikadan bolan käbir akademikler, siýasat öwrenjiler Berdimuhammedowyň wezipe gelmegini oňuň garşylap, onuň ýurtdaky ýagdaýlary üýtgetjekdigini onuň bildiripdiler. Then you have a lot of debate, particularly in some kind of North American scholarship, that they were expecting a change to happen. Soňra bir tüýsü çekeleşikler, debatlar başlady. Hususan Demirgazyk Amerikada alınıp barlan ilmi işlerine Berdimuhammedowyň ýurtda ýagdaýlary üýtgetmäge garaşylýanyny aýdyldy. Hatda bir topar görnükli professorlar Berdimuhammedow ýagdaýlary üýtgedirdi ýerdiler. Siň eser edip gözde geçirden şeýle maglumatlary tapmak mümkin. Sebäbi olar Berdimuhammedowyň aýdýan zatlaryny onanýardylar. Men asla giňerimli özgertmelere garaşmadym. Sebäbi aslynda da men ýagdaýlary biraz pessimist çemeleşýän. Ýöne şol bir wagtda men türkmen siýasatynyň sazlamalaryna düşünýärdim. Eger şonuň ýaly kişini häkimet başyna getirýän bolsalar, olar muny ýagdaýlary üýtgetmek üçin näde saklap galmak üçin edýärler. Bu şeýle de boldy. Men hatda Berdimuhammedow döwrüne açyklyga synanyşyk hem edilmedi diýip bilerin. Ýöne akademikleriň belli bir bölegi, hatda käbir siýasatçylar karar kabul edýän adamlar ören uly umyt bagladylar. Ýöne men özüm barada aýtsam, asla nähildir bir özgörüşiň boljakdygyna inanmadym. Görüşimiz ýaly bolup geçen wakalar meniň mamladygymy görkezdi diýip Anchesk aýtdy. But I also understood that the configuration of Turkmen politics Synçylara görä ýurdun ykdysady kuwaty soňky ýyllarda juda pese gaçdy. Giň ýaýran ýeşillik täwäpli ýurdu terk eden ýüzlerçe müň raýat daşary ýurtlarda galdy. Ýylatyň epesli bölegi subsidiýalenen ýymy tönümlerine garaşly galdy. Ýöne muňa garamazdan resmiler we media serişdeleri synçylara görä ýurtda dowam edýän kynçylyklary ýaşyrmak bilen gumra bolýarlar.
dowam edýän kynçylyklary açaçan boyun almaýarlar. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Lukan Çeski Türkmenistanyň Ýazyp döwrü bilen Berdimuhammedow döwrüni deňeşdirýär. Siýasy we ykdysady ýagdaýlaryň yaramazlaşanyny nomaýdýar. Berdimuhammedow döwrüne ýagdaýlar negativ tarapy ödgördi. Ýazyp bilen ýylar tarasyna nähildir bir sosial pakt, durmuş olalaşygy bardy. Siýasy we sosial azatlyklaryň öwedi her neçikde bolsa ykdysady mümkinçilikler bilen dolanýardy. Ýylaty ýeňillik ulgamlary hödürlenýärdi. Adamlar elektrik energiýasy üçin, gaz üçin pul tölemýärdi. Ýylaty ýeňillikli azyk önümleri hödürlenýärdi, diýip Ançesk aýtdy. Türkmenistan 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ozal ýylaty mugut hödürlenen elektrik energiýasy, gaz we beýleki ýeňillikler tölegli edildi. Ekspertiň ynanjyna görä Ýazyp döwründe de Berdimuhammedow döwründe ýylat giň ýaran korrupsiýadan ejir çekdi. Galibertide ekspertiň ynanjyna görä Berdimuhammedowyň ýurdu dolandyrýan ýyllary umumyň aýdylan tutuş dünýäde global awtoritarçylygyň ýoň bolup barýan döwürlerine gabat geldi. Ýazyp aradan çykandan soň onuň şahsiýet kultu Berdimuhammedowyň şahsiýet kultu bilen üýtgedildi. Türkmenistanyň mejlisi 2020-nji ýyly halkyň arkadaly zamana suglan etdi. Prezident Berdimuhammedow halkyň bol elin durmuşda ýaşaýanyny aýdýar. Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimiýet başynda bolmagynyň 15 ýyllygyna bagyşlanan ýürüýte gepleşigimizi dowam etdirýär. Gep başynda hem aýdyşymyz ýaly Berdimuhammedowyň gatnaşan 1-nji we 2-nji saýlawlarynyň öňü syrasynda Türkmenistanyň halkara adawraýyny gowlandyrmagyň hatyrasynda saýlawçylaryň we saýlawlarda bäsleşjekleriň hukuklarynyň belli bir derejede hormatlanmagyna, saýlawlara has ananyrjy görünýän bäsleşik alternatywlik görnüşleriniň beriljek bolmagyna umyt baglanlar we bu ýagdaýdan ýurtdaky syýasy barsadyrgynlygy üýtgetmek üçin peýdalanmagy çalşan adamlar hem boldy. Türkmenistanyň ýam bir möhlet prezidentligi tamamlanýan Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2011-nji ýylda nowatdaky saýlawlar bardy. Gurrun bolgap oppozisiýa agzalarynyň hem saýlawlary beýleki raýatlar bilen deň hatarda gatnaşyp biljekdi barada aýdan sözleri bu urdaky umytlary hassa güýçlendiren ýaly boldy diýip synçylar ýatlýar. Ol şonu şeýle diýipdi. Biz özüni opozisiýa diýip atlanýan toplumlarla hem hyzmatdaşlyk etmekden çekinmeýär. Eger opozisiýa girýän adamlardan kimdir biri öňde durýan prezident saýlawlaryna gatnaşmak istek bilerse, onda ol ne bizim ýurdumyzda gelip biler. Men olara Türkmenistanyň ähli raýatlary bilen deň derejede, deň hukukly saatlarda saýlawlara gatnaşmak hem mümkinçilik bilen dürüljekdigine doly kepillendirýär. Emma bu sözler ýöne aýdylan sözler bolup garly we Berdimuhammedowyň agalyk etmegine geçirilen 3-nji prezident saýlawlaryna eýýän beýle umyt bolmady. Bu gurrungy şol wagtlar bosgunlukda döredilen Respublika Partiýasynyň lideri Nurmuhammed Hanafow bilen telefon söhbetdeşligi esasyny dowam etdirýär. Nurmuhammed aga, siziň saýlawa gatnaşmak niýetleriniz birinji gezek nähili boldy, ikinji gezek nähili boldy? Birinji gezek biz öz aramyzda men Hudaýberdi Orazow Abdaga üç bolup habarlaşyp, hani bizim şoňa gatnaşmana netejeli bir agzyr bolup bir şoýryk barar ýaly şert derejeli hem-de hökman opozisiýa tarapdan bir kandidatura bolup şo kandidatym saýlawa gatnaşar ýaly ýagdaý derejeli şo netegellik. Onun esasım yankı Kiev'ten yakınrak barmağına hem şöyle tanış adamlar, diplomatlar oldu. Öngümnemi bileşleşen adamlar vardı. Şolarım kömek edeli berip gelin şu yerde öz maslahatını da edebilirsiniz deydiler. Öne kalan meselede özünüz seredin, özünüz çözün deydiler. Yani biz gatnaşak geldik. Ya bizim sonra razı olduk. Ondan şöyle orada berip Avustralya geldi. Berden biz çok iyi öğüttük. Abdağanam çağırdık. Abdağa ilki bolya deydi. Yine son gelmedi. Gelmedi ayın bar bilecek geldi. Sebebine aytmadı. Ondan şu kandidatları vardı gepleştik. Mena hem işe zaytiyadım. Men şu kursaya gözümü kızdıramak hiç olsam men prezident olasımam gelen okti. Son için partiyamızın adından mena özüm bolcak geldim. Abdağa'da gelmeyen son onunla guruluştuk olin. Orası son kandidaturasını bolasak nahil vardıysak Abdağa'ra karşı çıktı. Ondan en son gelmeyen son iki olup yankı bizim partiyamız orası son vatan hareketi orası son kandidaturasını bolladık.
Şeyde onun geçecek olup metbuat üstünden esası. Ukrayna'nın, Orsiye'nin televizyoniyesi, radyosu, şolar esası hemme yerde çap edip görkezdiler. O Türkmenistan'a yokman yetti bizim şertlemede çenini aittiler. Yöre Türkmenistan tarafından hiç bir hareket olman son Kiev'den onun kaydıp geldik Avrupa geldik. Eurosayuza vardık. Europarlamentte o yerdeki deputatlar bile doğuştu. Onun deputatlar bile bilerek gidecek ne eli orka desek onlar onun aittiler. Türkmenistan hiç bir reaksiya bildiren yok. Sizin gelmeyenizi isteyen yok. Şunun için gayet hoplu var. Bu meseleni koyuyorsun edelliydiler. Bizim onun sonu oynanmalı olduk. Bir 2007 ýylda bolan waka şeýle mi? O bu 2007 ýylda bolan waka. Şu berdim goýmaz birinji gezek sayacak bolan waka. Onun ikinji gezek nähil boldy? So ikinji gezek so bilmeýänne ýa-da awadanly bolan partlamalar bilen baglykda Berdim Muhammedowyň nähilleri başgaça sözleri aýdanlygy eşdildi. Bu nähil boldy? Şu arada anyrak maglumat berseňiz, sebäbi ondan ýar köp wagt geçdi, köp saatlar üýtgedi, köp adamym bolan zatlardan habarsyz galdy. O ikinci gezek saylananna sonra maňa bir tanış diplomat adyny aýtmadlyk şerti bilen aýtdy. Men nede so Berdim Muhammedowyň ýerine gatnaşdym. Şo ýerde saýlaw barada görüň boldy. Şonu biz açyk saýlaw geçirjek. Opozisiýada gatnaşybiler diýip, "Kiňem familiýaňam tutdy" diýdi. Şoň üçin men saňa aýtýan, özüňiz seredim, nähili ýagdaýyňyz bar bolsa, gatnaşybilýän bolsaňyz diýip, şonu ýaly habar ýetirdi. Ýönen men özüm eşitdim, saňa aýtýan idi. Onda men o habary eşitdimden soň ýene orazy habar etdim. Gellidim hany maslahatdaşaly, naşulary ýaly habar geldi diýdim. Onuň orazy ýene ýene geldi. Berde maslahatlaşdyk, bir hat taýinladyk. Biz Berdim Muhammedowyň opozisiýaga gatnaşyp biler diýipdir. Biz barmany taýin. Ýöne menem orazy 2002-nji ýylyň noýabr wakasy bilen bagly. Ikimizem ömürlük türme tutsagyna höküm edilen şoň üçin ýa şo karary aýyrsynlar, bizi günäkär däl etsinler, ýa bolmasa da biz taýin garaşsyz süýdi, halkara süýdi. Şo meselelerini serederýäli, ýüzlerli Türkmenistanam ýüzlensin, şo ýerde şolar karar çykaryp biz günäkär diýse, biz boyun eýýäs. Günäkär däl diýseler, şo kararyň esasyna biz Türkmenistana barmany taýyn. Ýoksa o karar güýjüne galsa, diýmek biz gelsek Türkmenistany biz görni o denne fäwre daýmaly. Şoň üçin şonu şertleri ýazyp we Wenede ilki bilen men telefon etdim ilçhana. Şolar ýaly ýagdaý biz taýyn barmana. Şoň üçin şunu ýalym şert bar, hatam size goşurýar diýdim. O diýdi, men o meseleden habarym ýok. Men aşawat bilen habarlaşaýyn. Şu ondan soň men size habar ederim diýdi. Siz Türkmenistanyň Awstriýadaky ilçhanasyna jan etdiňizmi? Owo. Geňörsem öň familiýamy isteler roşat de trupkany goýardylar. Ýöne bu safar goýmadylar, dinlediler. Ýanky şymýaly ýok, bizim o meseleden habarymyz ýok diýdiler. Ondan bu hasy men diýerse şo poçta bilen ilçhana uratdym. Ýöne şondan soň habar tutsanam bolmady. Sesinem olmadı, ne Türkmenistan taraftan, ne ilçhana taraftan. Çoğun lenem galdı. İnha, Berdim Muhammedowyň bize gelin saýlawa gatnaşyň diýeniň sözüniň soňy. Hormatly dinleyijiler, Gurbanuly Berdim Muhammedowyň häkimiýet başyna gelmeginiň 15 ýyllygyna bagyşlanan ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Inniki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olarky başlygy. Häzir Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazow. Ol opozisiýa geçenden soň daşary ýurtda watan syýasy jemgyýetçilik hereketini öredip, Türkmenistanyny 2007-nji we 2012-nji ýyllarda geçirilen prezident saýlawlaryna kandidat ýokmanyna gatnaşmaga synanşdy. Emma bu synanşyklar şowsuz utardy we Berdim Muhammedowyň agalyk etmegini 2017-nji ýylda geçirilen prezident saýlawlaryndan soň onuň öz ornuny ogly Serdary geçirmek niýeti bardy gurrun edilip başlandy. Azatlyk Hudaýberdi Orazow bilen telefonna urlaşyp ondan öz tejribelerini paýlaşmagy, hususan şol ýerde olaryň Kiýewden ol ýa-da beýleki usully Aşgabatda barmak planlaryny goýup bolsun etmeklerine getiren anyk ýagdaý bardy, has anyk gurrun bermegini sorady. Hudaýberdagy
15 ýyl öň olarky ömürlük prezident Sapar Murat Niýazow ýogalanyny inçejigem bolsa saýlaw geçirmek umytdöredi. Käbir adamlarda şol sanyny sizde de görnüşine görä siz oppozisiýa wekilleri hökmüne eginleşiňiz Nur Muhammed Hananow bilen ýalňyşmaýan bolsam şol wagt Aşgabatda gidip saýlawlarda bäsleşmek synançyklaryny etdiňiz. Bu urda käbir tagallar etdiňiz. Bu döwri ýatlap bilersmi? Bu nähili bolupdy? Ulan şu dekabrda doğru şunlar mümkünçülük dörüdde şöyle yani Türkmenistan doğru yolu düşüyor adamlar adam yani yaşap başlar yerde. Şoň üçin opozisiýa bolup şoň yani ýöne başynda seyredip durman şoňa gatnaşyp elimizden geleni etjek bolduk da. Şu saýlawda gatnaşjak bolduk. Saýlawda da ýeňjegimizden görünüp durdy da. Şoň üçin daşary ýurtlar bilen dolaşdyk zat etdik. Ýöne bolmady da bolmady. Şo wagt siziň watan jemgyýetçilik tiýat hereketiniz çykşy diýdim etdi. Nur Muhammed Hananowyň bosgunlukda döredilen Respublikan partiýasynyň adyndan çykyşlar edilýärdi. Ikinji tarapdan şol ýerde ýadyňyzda bolsa Türkmenistanyň hem bir pozitiv işaret diýenýäli bir zat görünni ýa-da eşdildi. Şo Türkmen häkimetiniň başyndaky adamlaryň käbiriniň eger meýilleri bolsa oppozisiýa hasaplayan adamlar hem saýlawa gatnaşyp biler diýenýäli beýan edenligi eşdildi. Şu arada näme aýdyp biljek? Şu ýagdaý sizi şo Aşgabatda gitmek synançygyna itekledimi ýa başga bir sebäpler gördüňizmi berdi, başga bir reallyklar gördüňizmi şol wagt? Esas sebäbi ýankyşaýdan ýerde şunary ýagdaý dörenli soň da ýagdaý dörenli soň biz ýöne daşynda tanqid et garaçyk bizimki dogry bolar diýip düşündik da. Şoň üçin şu ýagdaý boldy da şu ýanky ýurda kömegde halky kömegde ýaly saýlawa gatnaşyp ýeňip ýurdy aýagyny galdyrmany mümkinçilik döreçekdik da. Ýöne ol görýäňizmi? Öýerde Niýazow bilen Berdi Muhammedowyň bolbaşynyň bir tapawudy näme de şu Berdi Muhammedowy getirenleriň siýasaty biraz güýçe öňküden näme de ol ýalyn urun. Ýasama egerde Niýazow gufurdapça hem mesçiler ay gelmese bulata oňa da. Her hil mümkinçilik gözläp şu opozisiýa şu saýlaw ýalyny barmaz ýa etdiler da. Indi şolar şu öz sözleri bilen siziň saýlawa gatnaşyp biljekdiňizi bir tarapdan aýtdylar, ikinji tarapdan hem siziň ýoluňyzy ýapdylar, şeýlemi? O nähili boldy? Şo siz Şwesiýadan Kiýewe bardyňyz. Şondan soň näme boldy? Şondan soň näme boldy? Siz nähili habar aldyňyz? Bolýan şu ýerde Kiýewde ýurnalistlikde maslahat etdik. Şu programmamyz bardy. Şu nähili iş geçirjek, nähili näme edecek. Hemmesi bardy. Ýatan ýere ýakdy Aleksandr Dmitrievich Dadonow, Nur Muhammed Hananow, men şöyle bir oturup maslahat edip hemme taraplaryň öz işlerimizi maslahatlaşdyk da. Hudaýberdi anygyrak aýtsaňyz, siz şu Kiýewe baranyňyzdan soň Aşgabatda gitmek meselesi nähili goý bolsun edildi ýa-da nähili başa barman garly? Aşgabatda gitmek planyňyzdan üýtgenmegine anyk näme täsir etdi? Görüyorsun bizim bir kemçiliğimiz da kemçiliğimiz. Bizim hem eden işimizde de şu yani halkara tertip düzgün boyunca çıkılıyasta. O halkara kurumalarla gepleşende şu duşunda hem şu opozisiya olmasa saýlaw geçmez Türkmenistan'da değildiler de sonradan indirdiler. O yöne sizi çiğli bir bozukçılık etmen karasın deyip de yöne ol yani doğru yol yani Kiýew'den doğru uçmanı da başka da yollar etmene mümkünçülük var yöne yani aýdýan ýene şu bizim kemçiligimiz şu halkara tertip düzgün bilen boljak şu halkara gurumalar bilen işleşjek ana şu bolmasa. Hormatly dinleyijiler, Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýylgyderli häkimiýet başynda bolmagynyň 15 ýyllygyna bagyşlanan ýürüýte söhbetdeşligimiziň diýerdiňiz. Adatlyň ýaşuly siýasatçylar bilen telefon söhbetdeşligini geçirýän wagty Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň nowatdan naşar mejlisiniň geçirilýän wagtyna gawat geldi. Türkmen Döwlet Habar Gurulugy 11 fevralda başlanan mejlisde döwlet durmuşynyň ören möhüm meselelerine garaljakdygyny, bu meselelerin ýurdun mundan öýlekde gülläp etmegini öpçün etjekdigini habar berdi. Eýsem ýaşuly siýasatçylar Türkmenistanyň nähili özgörüşlikleriň bolmagyna garaşýar. Bu soragy ilki Nur Muhammed Hananow, soňra Hudaýberdi Orazowa berdik. Indi siz şu Türkmen reallyklaryny uzak wagt bersinlap beren siýasatçy hökmünde öňkü diplomat hökmünde nähili çykalgy görýäňiz Türkmenistanyň ýagdaýyny? Bir tarapdan Türkmenistanyň ulukan ykdysat çökünlügi başdan geçirýär, ikinji tarapdan Türkmenistanyň siýasy awraýy ögörlükdäl sebäbi Türkmenistanyny bir gedegem 30 ýylda halkara gurumlar tarapyndan azat we adalatly ýagdaýda geçirilen saýlaw boldy diýip ikrar edilmedi. Indi şu ýagdaýda Türkmenistanyň
Nähili özgörüşlikler bolup biler sebäbi Türkmenistanyň halk maslahatyna geljeki 30 ýylyň siýasatyny, ykdysadyýetini maslahatlaşykdygyny oglan etdi. Şoňdan birlikde de synçylaryň käbiri Türkmenistanyna hiç bir siýasy ykdysady reforma ýa özgörtme planynyň ýokdugyny öňe sürýär. Indi siz näme pikir edýäňiz? Türkmenistanyň öňünde nähili çykalga bar şu emele gelen ýagdaýda? Türkmenistanyň öňünde çykalga bar. Ýöne o çykalgalary Berdimuhammedow yol vermeli diýjek bolýar. Çykargan birincisi hakykatdan bir demokratik saýlawny geçirmek. Ýöne açyk saýlaw bolsun. Halkara gurumlar gatnaşyp şo hakykatdan açyk saýlaw geçdi diýerýärdi. Şo hemme ýanky obýsiýa bolýar, elki gurumlar bolýar, şolun wekilleri elki ýurtlarda biz görýäs. Ýewropa ýurtlardaky geçen saýlawlara gatnaşýarlar, özüm aktiv gatnaşýarlar. Ne şolar ýaly saýlawlar bolsa, o bir. Ýöne Türkmenistanyna o bolmaz. Şu golaýdy. Türkmenistanyna näme bolabilir? Hakykatdan Berdimuhammedow öz oğluny yerine tayin ýadyny o görnüp duranda. Onuň üçin bir o diýen bir ýokary derejede siyasatçı bolmaly, bir synçy bolmaly, o diýen bir ahlam gerek gelmeli. Bu görnüp duranda yerine taýinýär. Ýöne taýinlasa da bir soňky Kazakstanyň bolan wakalar bar. Görýäňizmi Nazarbayew nähili ýagdaýa düşdi ýoksam, ol yerine başardan berilenden soňam hökümeti dolandırmak mümkünçülüğünü elinden sıktırmadı. Yani sonra da bu bolyan vakalardan son hemme zaten değindi. Yani o yerde doğru. Ol karnaşı değil. Bir yerde oğlu Berdimuhammedow. Bir yerde olar yal vaka bolmaz öğretken. Yani şu Berdimuhammedow'un gözünü korkuzu mu kadiyen? Ol bir mesele. Yani oğlu bolayan da bir yerde bize haber geliyor. Başka bir ýagdaý dürýär Türkmenistanyň öz içinde. Berdimuhammedow'un ýegenleri var. Bular neft sevdasy bilen, kimya önümleri sevdasy bilen, ýa-ki Türkmenistana emit getirmek meselesi bilen, şolar ýalyatlar bilen eýlenýän iksany ýegeni var. Bular etesliğini kazanırlar. Şumun halbide gelýän habarlar, şolaryň şu giýje gündüz ýatanyna turanny şu prezidentlik kürsüsi gözüňe gelýär olam. Bular şu ahiri Berdimuhammedow öz işini, öz tohumunu, öz işinin dürep dargar diýip pikir etýän. Gelýän habarlary izlap synak görseň şu mesele kelle gelýär. Hudaýberdagy şu ýagdaýlarda siz näme pikir edýäňiz? Ýurdun öňünde nämeler bolup biler? Nähili özgörüşlik bolup biler ýa bolmandylar? Nähili prognozuňyz bar? Görýärmi? Türkmenistanyň şu Berdimuhammedowyň döwründe ütkani yalan gep köpöldi da. Yalan gep köpöldi. Şoňa mesela için hakykatdan Türkmenistanda mesela şu formal tarapdan konstitusiýa var, hakykatdan konstitusiýa ýok. Hökümet formal tarapdan var, ýöne hakykatdan hökümet ýok da. Şoňa Niýazmy siýasatyny dowam diýsek, aýtdylar da bir kylap menen dowrdan biraz önündüm da. Reforma geçirjek diýip de, ykdysady reforma geçirjek diýip de. Ýöne ana alkoşak reforma näme boldy da? Halka şu kömegini ýatyrmak boldy da. Ona ýa-şu gaza diýil, elektro diýil, bakratlar. O şu ýeňilikleri ýatyrdylar. Ýöne Niýazmy dowrunda şu Niýaz presidenti aýdýar. Ay bolýar biziň aýlyklarymız pes ýöne biz bir topar ýeňilikler döretdik adamlar ene bir topar adamlar diýip de. Ona ýatyrdylar da. Ýöne eger de onları ýatyrýan bolsam onda sen iň bolmasa şu garlylara, köp çağanlara, invalidlere hemme taraflardan bir seret kömek etmeli. Şolar ýaşamany mümkinçiligi bolar ýa-da. O zatlar ýok. Şöýdip bolsa bundan diýeni her hili halka kynçylyk öredip çünki doğrudan agyr ýazdygy geldik de. Eger adamlar düşünseler da şu ýagdaýa şöýdüm bolsa şonu bir ýol gözleseler şu nädip şu ýagdaýdan bir çykarga bolar diýip de. Ana şoň esasında meniň pikirimçe çykarga tapsa bolar. Ýurdun bantyrsa bolar ýöne eger biz şu barada pikir etmesek, ýol gözlemesek bolan siýasatda meýsat bolmaz. Siz şu mesele adamlarda ýagny halkda diýip pikir edýärsiňiz, hökümetde däl. Owa. Görüp istar hökümet diýen Türkmenistanda formal. Hökümet hakyky hökümet Türkmenistanda ýok. Şoň üçin indi hemmede düşünükli boldy da, Şoň üçin eger şoňa düşünüp, şoňa garşy bir ýola tapyp, şondan bir çykarga tapylmasa da Türkmenistanda o hiç wagt ýat bolmaz.
Hormatly dinleyijiler, Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimiýet başynda bolmagynyň 15 ýyllygyna bagyşlanan ýürüýte gepleşigini dinlediňiz. Eýsem Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýergiderli 15 ýyllap häkimiýet başynda bolmagy we onuň netijeleri barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bu barada bize pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy ýazyp da, telefon edip öz pikiriňizi aýdyp da bilersiňiz. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anna Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.